Salam. Men 10 yıl mundan ogul durmuş kurdum. Halaşıp. Yollaşım bilen okuda tanıştık. Kimden bir yukarı okuw mektebine götürdük. İlkinci yıllarımızdan bireyen biri okuwur. Halaştık. Yollaşım gatyk oğlan. Şeýle ulanyň bagtymdan gabat gelenligine men ýüzüm razy. Gelen ýermem gowy adamlar. Kimden bileje işläp ýördi. Ejem bagir aýdardy adamyň hukman bir tarapy kemirek bolýarda diýip. Şeýle gowdurmuşymda ýetmezdi adym. Olam uly ýetmedim. 10 ýyl bäri çagam bolanok. Ýoksam edilmedik emler, barylmadyk ýerler galmady. Bir küçüllikde ekode ettirdik. Bolanok. Ýollaşym gowy adam bolan soň özü bolur diýip maňa göwünlik berýär. Ýöne 5-6 ýyl ýa 10 ýyl bäri bolan soň men ahyry ýollaşyma bir çaga jygalayarlyk teklip etdim. Ödüm şol çaga jygy çagalar öýünden bir taşlanan çaga jygalayarlydym. Muňa ýollaşmaň ýany bilen düşündi. Sebäbi men bir ulakan firm bardy. Onuň diňe ejem janymy hemem ýollaşym bilýär. Biram men. Men ödüm aslında alınan çağa. Ejem janyň hiç wagt çağaty durmaýan ekeni. Bolýa ya içinde wagtyny ya bolonja wagtyny ýetkeýän ekeni. Ahyry ejem janyň bir çağa çygy bolýar. Olam bolonja wagtyny ýok bolýar. Edil şol wagtym men dogulýan, meni dogrun durmuşda ýalňyşan bir gyýda ekeni. Garadala çağıcığını taşlayan, meni taşlamalı olya. Ejem canıngam şoat bäbäçi ütköýä oğlum şu ekeni. Soň meni ejeme teklip edýärler. Aýdýarlar ýoksam şol bir gyn maşgalaň şeýledigini bir beýnika doglun çaga bolýanda. Ejem can men alýar. Meni eliniň aýatyna taklady, başynyň täçe etdi. Meni maňa ahyry durmuşy çykmakam aýtdy. Şo wagtda çenni hiç bir dady duýman gezdim. Hiç kimiň bilmeýänligini aýtdy. Menim ağladym, menem üçin aýtdyka diýdim ýöne. Aydandan soň men ejem jany hatamga gördüm. Durmuşa çykandan soň 5 ýyllap çagajygyň bolmaýanyny gynanyny ejem şu 5 ýyl bolandan soň ejem pakyr ýok boldy. Garaz bilmedim şu içindäki şu zatlar üçin meni ememe ahyry ýollaşyma şonu teklip etdim. Dedim bäde çykalaýaly unudy. Şu real bir taşlanan çaga çykalaýalydy. Ýollaşym buň bilen ejetiniň gaýnymyň rady bolmajakdygyny aýtdy. Onu da men gowunum üçin arada nahar başyna soň çaý çuturkak ýoşluk bilen ýollaşym şol aýtdy. Menem soň gürleşdim dowam etdik. Ýüregi ýarly gaýnymyň. Meniň erbet bolanda adym çagatylygyndan beter nirning bir nirden belli däl. Çağan meni öýüme getirip bilmen idi.
atlarına nirdiği belli değil. Eyyamın gelini olup otuyordu da. Men onu bir çağacığa değil ödüm aydılyan söz yok minne kabul edip şeyle bir eri öttürdüm. Men onu doğrusu halaşyan vaatlarımızda toy edecek vaatlarımızda Ecemcan Aydan'ın son ben onu yigde ayttım yollaşıma. Sebebi aramızda hiç bir sırrın bolmadığını şert ediptik. Şunun için bilmedim. Ecem'e de aytacak deyip aydıptım da ayttım. Şunu da beni yollaşım kabul etti. Kovurdu. Hiç bir zat, hiç vatam şu mesele dolanıp gelmedi. Hiç vat yatlatmadı bana. Yönü kaynanımın yankıyalı sözleri bana katır ve tesir etti. Beni doğrun Zinanın nirdiğinin bilemek nehiyle ki yönüşüm bir yalmışın gıydığını şeylediğini Ecem fakir aydıptı da. Ecem'in eden şol uluydu adı için megerem bilmedim neyim için ridetim gelenliğini benim şu çağlar önünün bir taşlanan çağıcıklığın hiç kime gerek gel çağıcıklığın birini alayalıyıp şun için benim Ecem canyalı kova adam edip yetiştirip okudup zat edip şeyde yendi fikir ettim de yönünü kaynım aydan sözleri katervet buldum onu da düşünüyen yönü o kapıyor kak şeyle bir yağdaylara kapat geliyorduk da nehil yerlen gıylarının nehil yanlışlıkları ediyanını gördüm ben. Yine men olsanim hakikatten mine göraymaga şeyle doğulun şağa meni Ecemcan el terbiyelep sonun bir o adamın kavat değil elbette manglaydır yönü Ecem pagir aytmışlayın plan yeri allelle aydıp polyan ortadı men kaynıma aydardım yönü bey katı girliğin sarımıdı bulansam hiç atam onu da bular yal fikirleri bar adam olansam men katı anzadım yoksam men Kudaya şükür himmeti kovur yalar hergedek Ecemcan'ı alkışaydıyalar şeyle gıyıp terbiyelep şeyle gıydı yetiştiren şun deyip işleyenim daşından öğünüm işler bilen şol kadardan biyor yönü asliyetime seredemde men öğüt aytmışlayın şol nirden ne belli bir çağıda men bilmedim neyim için size şu zatlar aydatım geldi belki içimde gözüm geldi belki de başla